Türkmenistan'ın ähli vilayatlarında adı önümlerinin käbir görnüşlerinin, uunun, şekerin, ösümlük ýağının gytçylygynyň aradan aýrylmaýandygynyň indi ýarym ýyl bäri dowam edip gelýändigini ýaşaýjylar tasdikleýärler. Bu gytçylyk paýtaht Aşgabatda o diýen duyulmaýan bolsa-da, häzirki wagtda paýtagtyň ýaşaýjylarynyň hem ada bilen adyk önümleriniň ýetmezçiliginden dörýän kynçylyklaryň artýandygyny eşitmek bolýar. Döwlete degişli ady haritler dukanlarynda islen wagtyň bu haritler tapdyrmaýar. O dukandan beýle kör dukana aýlanyp, haçan bu haritlaryň satyga çykaryljygyny garaşyp durmaga ýaşaýjylaryň wagty hem bolmaýar. Esasan hem işleýän denalar bu haritleri satyn almakda götürýärler. Döwlete degişli ady haritler dukanlarynda günüň dowamında bir sagat bu haritler satyga çykarylýar. Emma işte wagtyň işini taşlap dukana gidip bolmaýar. Şol sebäpli gerek haritlerimiz hususy dukanlardan gymmat wagtna satyn almaly bolýar diýip Aşgabatly ony aýdýar. Aşgabatyň Gülistan Sowda merkezinde teke bazar atlandyrılan bazarynda 1 kilosu 5 manatdan şeker, 1 kilosu 1 manatdan Türkmenistanda öndürilen birinji sortly un satyga çykarylýar. Nowatlar o diýen uly bolmasa-da, garaz nowat ýeterlik. Işli bolsaň 5 minut wagtyň hem senin üçin gymmatly. Haçan şu haritleri nowatda satyn alma mümkinçilik dörär kädidek, gaýtan nowatda durup almaly haritlerimiň sany bardyr diýip Aşgabatyň ýene bir ýaşaýjy aýna watdaýda aýdýar. Şekerin, unuň, ýagyň nowatlaryny duranyndan soňra ýumurtgadan gerekmedine diýip ýumurtga satylýan ýere barsaň, bir gap ýumurtga hem saňa berilmeýär. Bir gabynda 30 sar ýumurtga bolan bahasy 10 manatlyk ýumurtgany gap bilen bermeýärler. Bir elediňe 10 san ýumurtga berilýär diýip aýna watdaýda uly maşgalalar üçin 10 ýumurtgaň 2 güne ýetýändigini, özüňe gerek harydyň üçin günde bazaryň ýolunda bolmaly bolýandygyny hem sözüne goşýar. Alma, banan, mandarin, portakal ýaly önümleriň hem bahalarynyň belli nyrkda durmaýandygyny, bu harytleriň esasan hem Gülistan Sowda merkezinde bahalarynyň ýokardygyna ýaşaýjylar ünti çekýärler. Almalaryň daýa bolup barýarlarynyň 1 kilosunu 5 manatdan ödürlýärler. Gow almalar 6 manatdan 10 manat aralygynda. Mandarin, kiwi, portakal, banan ýaly önümleriň hem bahalary oýnap dur. Kägün 1 manat bärrak diýip begenip satyn alyp gaýdýardyň ölen, indiki baranyňda bahalar 2 manat ýokarlanyp dur diýip aýna watdaýda aýdýar. Gülistan Sowda merkezinde de teke bazar atlandyrılan bazarda da bir ele berilýän 1 kilogram birinji tortly unyň hiliniň juda ýaramazdygyny, ol unlaryň renkine sereseň ikinji tortdan başga zat däldigini, emma ilat bir zat alyp bilsäradi bolup sesini çykarman gaýdýandyklaryny hem ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Ozal 1 kilosu 5 manat 50 teňe bolan soňallaryň bahalarynyň häzir 3 manat 50 teňe düşürilendigini, sebäbi 5 manat 50 teňeden ilatyň sogany gerekçe satyn alyp bilmän telekeçileriň sowdasynyň pedelendigini hem telekeçiler aýdýarlar. Howanyň maýlamagy bilen sogallar göwürip başlady. Sogan göwürende hem onuň agramy ýeňleýär. Ozal bahalar gymmat bolup sogan geçmändirdi. Indi howa maýlap sogallar göwürip başlady. Ondan onuň bahasyny pedeldip öz çykdaýjymyzy ödedek, zelele galmasak razy diýip telekeçiler aýdýarlar. Ady önümleriniň bahalarynyň ýokarlanmagyndan, olar satyn almaga girilýän çäklendirmelerden ilatyň çekýän kynçylyklaryndan bolsa, degişli ýol başçylaryň asla başlarynyň agramaýandygyny ýaşaýjylar nygtyýarlar.